Ana maşin tonları 50 tuğulumı. Ma. Siz qiynanıp gidipdiniz bilýänmi? Men saz etdim diýipler. Ne kamera. Berekella. Gutto ya. Ne diýip gördüm ha. Ýöne şul ağam mara bir hili şahs eken bilýän, maňlaýla ki. O berkararda men bir ýerde utdum diýdim. Televizor. Hani gelin siz bir maşin utdum tuğulumı. Hani qiyizjağadına şu jağa qiyizjağa çekdi sizin maşininizi. Şu jağa qiyizjağa çekdi. Aňarapdy. Allah seretdi. Berekella. Şu qiyizjağa görýän berdi. Polisler otur. Gelin açarga gowşurana Akmuradagy. Açarga gowşurana gelin orta nesip etsin. Toyumunun. Allah can açar. Berekella. Nesip etsin maşin toyumunun dine. Inni öňüňden bir gurlaýyň bir näme de bolsa kamera. Tutmaça gurlaýym. Tutmaça kyan bildin. Gel özüňe kömek et. Ha özüňi çekdiňizmi sadece şonu? Özüňi de dogry. Özüňi. Malade. Tuğulmy? Berekella. Alttan oynadın. Berekella çapak çalayım. Böyle sağ olun. Ana kucağı. Yo ayağım berdiniz de bolup. Şu jağı qıyır, şul geneceğin latereyin çeken qıyır jağı. Şoň şuýlan pullanyp gidip barýar, özüm çekmem boljak eken. Böyle hormatly adamlar, ýene-de latereyimiz dowam edýär, ennem Hyundai Sonata galdy. Onu mu tolýan nesip bolsa. Sağ olun hemmeňle. Taýrak kılın.